Tozaly galaydı. Howlukma durdy. Oo. Evet, çözü alıp berse. Çöz berse. Arslan bilen nöküş. 150 at koyuyor. Haýsy arslan? Haýsy arslan? Leyla arslan diye. Geçen. Arslan. Geçen. Ha geçen. Ha destan. Gele koy ver. Gele orada armalı bol oğlan. Destan, destan, destan. Destan. Ha destan. Destan. Ulan avrayla ver ulan. Haýsy kontrol kere onda. Al gitti. Destan, destan. Suhan aýryp dur, Suhan. Aýyr Suhan. Saňa durdy, durdy. Bar, howlukma haw. Durdy. Saga bilen ýemeldiň ha. Hey Sultan! Hey Sultan! Hey Sultan! Hey Sultan! Sultan! O ýokary çykyp barýan. Suhan aýryp durjak, Suhan. Var ne var şu var ne onda. Var ya. Ali bakır bu kardeşim var. Var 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 var. Allamyrat aýyr Allamyrat halipa. Ay habardan aytdı. Aýryp dur. Ýaklanatdy. Haýsy? Nöküşden. Nökeş çykdy. Hey görüş var ne diyorsun? Tepe. Görüş var. Görüş görüş görüş. Ha, o. Kim aýa? Bir de şey etki diyor. Ne yapmadın sen? Görelim. Ya oňa näme boldy? Aýrylar. Aýry. Aýryla jan abi. Jeýhun oturan. Ay takka diye. Yok şonu var dedi. Kaç kaç kaç. Aýrylar. Pir Pälwan Tagyr Pälwan. Valla tapsana görüş yatıyor. Görüşdi. Öýle namazy. Aýtma. Kamera aýlanjak mı kamera? Kiminle uğraşıyor? Hey hey goýsana. Soğan. Ne sana ne gözleri? Kamerayla kamera. Ha. Ay Arslan akar berersin ha ýoluň bolsun. Bundan ne ala Baştan. Bunu çıkaran aklar mı? Yok. Ne görüşüm? Gel görüştürelim. Kamera. Eyo görüş. Bu ýana ýa takdy. Ay malades ay. Ay beýtme. Didar. Uğraşık mı? Malades çağır malades. Nöküş. Destan bile pir koyuver, destan bile piri. Pir koyuver pir destan bile. Gowurujum ikisi. Kaka, gowurujum. Ya. Ay pir bile destan koyuver. Hey Mevlam. Destan mı? Ay destan koyuver de destan. Koyuversene annem. Ikinji sary kuruldaky ýeňijine gel. Ikinji sary. Howlukma Didar. Ýaman akylly göreş. Şoň alyp git. Ay avlay versin, gowy göreş ay. Desse gowy göreş. Göreşiň ay pir, şurdy. Bir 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 gowy göreş. Bir süper. Göreş yok mu? La dem almasam diye soğuk görecek odana otur. Göreş veren. Didar gördü yani. Gaýtalatma. Ali. Nasıl oğlum? Ha. Ya. Ya. Ha. Sen göreşmen mi gerek? Olur mu? Tak göre sen göreşmen. Ay geliver geliver. Ay bilemem ama. Didar oynatma Didar. Ya kemi yok, kemi yok. Kemi yok. Armala göreşiyor. Olayım ben de gitmeyeceğim. Ay, geçsem de daha konuştuk. Şunu el tayfa şuna. Şunu el tayfa şuna ana. Tak howlukma. Ýene badagyrdan görýäň. Badagda tutuyor dogan şeyini. Tayar mı? Desen sen tayar mı? Desen. Desen tayar mı sen? Taktı yıkıldı. Dur hava al bar adam lan. Şöyle işte. Devlet kalkak bir de ben var. Devlet kalkak bir de. Gel beri. Ya sen görüşeceksen şunu ayıp verdin ama. Bir beri. Devlet göreştireceğim mi lan? Bir beri. Böyle beri. Tutalım beri.